gyş bolar. Eşdiň nesihatym şudur ýigitler. Ýaman hatyn ýagşy ýigide gyş bolar. Mydam ah çekersiň, zehin künd eder, Gündizki hyýalyň gije düýş bolar. Bir ýumuş buýraňda, ýüzüni asar. Işik-işik gezer, balagyny basar. At torba ýüwürdär, 40 günde keser, Horjun başlar, alty aýlyk iş bolar. Maňlaýy bir garyş bolsun at ýüzli, Tawus guş simaly, ütelgi gözli, Mylakatly, şirin dilli, hoş sözli O periler kä ýigide duş geler. Bedewde bedew bar, alarlar dere. Bedew bardyr, degmez jula eýere. Bedewde bedew bar, alynmaz hara. Çyn bedew ýigide uzak ýaş bolar. Aýdar Magtymguly, Sözüm älemdir. Nesihatym uly ile ylymdyr. Algyn şuňkar, laçyn awda mälimdir. Garga hekek, ýelbe, bary guş bolar.